Salam gadyrly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün men size ýene-de bir täze ýazan goşgymy okap bermekçi. Bununam diňläp lezzet alarsyňyz, many çykararsyňyz özüňizçe diýip tama edýän. Onda näme? Diňläň, lezzet alyň. Goşgyň ady Türkmeniň keç pelegi. Eýbiri bar, döredipsiň. Türkmeniň keç pelegini dolumya alasamsyk oýnap otyr tezegini. Dinman akyp nebit gaz, ýurtdaşyny gidip dur, terrorlaryň hasabyna valyutalar girip dur. Bizar bolly hemmeler ýenjilmekden, zulumdan, bizem sypsak nebitdeý gaçyp terror, zalymdan. Boydan başa hemmäni çagyrýar mehemeti, özü ýörep baranyň gelýär ýyzy jesedi. Watana düşman gözläp tagma bassy bir ene, ýaşy 70 bolsa-da hä diýmän, ýapdy günä. Çüýrük tohum ýaýratdy, pagonly itlerini goramaga nebitten doýan galyň götlerini. Çykmasyn diýip ýurtdaşyna çitenek sym çekdiler. Görmesin diýip ogurlugy gözüne çüý kakdylar. Namazyny öýde oku, mescitlere barma ýok. Hajyň içýän şerabyny gözsüzlere görme ýok. Gurşun guýdy raýatlarynyň gulagyna, agdyna lal bolup ýöräbersin barýança mazaryna. Elleri kan, agzy kan, halal näme bilmedi. Çümdi başşak korrupsiýa, gark bolup hiç ölmedi. Siýasaty näme bilsin, 50 söz bar sözlükde. Galdyrman başyn diýdi, gezsin çörek gözlegde. Halkym talap bitirdi, zat galmady ýalary. Uğru sünkünden başga nämesi bar alara. Ýylyň basgydan ýaňa degdi paltasy daşa, döşgerip söwüşmäniň geldi wagty baş-başa. Ýok edeliň terrory gaga suwduna berip azatlygy çykaralyň edik halka el berip. Ne watandaşlar, bu goşgydanam özüňizçe many çykararsyňyz diýip tama edýän. Olýa hoş sag bolun, ýene görüşürüz.